Salam, gadırlı illeşler, mehriban vatandaşlar. Bugün Orada ayının 1-nji güni, mukaddes Orada ayı gelip getdi. Bir küllü musulmany, şeýle de Türkmenistanyň musulmanlaryny bir mukaddes Orada ayının gelmegi bilen kutlaýar. Oradalaryňyz kabul bolsun. Inni bu ýylky Orada ayı biz üçin, Türkmenler üçin bir neme üýtgeşik geldi. Sebäbi 2 aprelde öňden bilişiňiz ýaly prezident saýlawlarynyň 2-nji tapgyry geçirilýär. Onun 1-nji tapgyry ýadyňyzda bolsa 2022-nji ýylyň, ýani şu üstümizdäki ýylyň 14-nji martyna geçirildi. 14-nji martynaky şol 1-nji tapgyrda ýeňiji belli bolmady. Iň öňe çykan 2 tany dalaşýar öňe çykdy. Olaryň biri Demokratik Platformadan kandidat görkezlen, dalaşýar görkezlen Murat Gurbanow. Ol sesleriň 49,18%-ni aldy. Onun ikinci yerem Serdar Berdimuhammedow eýeledi. Olam sesleriň 16,72%-ni aldy. Ýöne bir şol barada habar bersegem, Merkezi Saýlaw Komissiýasy Türkmenistanyň bu maglumaty garamazdan Serdaryň ikinji ýeri eýlenine garamazdan bary şondan bir hepdeden soň Serdary ýeňiji diýip öňen etdi. Bir kanun ýagdaýda hemde olar nemen saýlawlaryň ikinji tapgyryny geçirmekden boyun açyrdylar. Emma bütün dünýä bu Türkmenistanyň prezident saýlawlaryny geçirmek boýunça Merkezi Saýlaw Komissiýasynyň bu gabahat işine protest bildirdi. Hiç kim Serdary ýeňiji diýip hasap etmedi, kabul etmedi, häzirem kabul eden ok. Şol gün inaugurasiýa güni, ýani 19 martda inaugurasiýa diýip hamana Serdaryň prezident diýip öňen edilen günem bu bir diňe bir maşgala bayramyna öwrüldi Berdimuhammedow bilen. O maşgala bayramynda da şol öňkü maskarabazlar gözel şaguly, Cemal Tapar ýaly maskarabazlar çykyş etdiler, şahat boldular, tans etdiler, bollu şol. Ýöne hiç bir ýurt, hiç bir ýurdun prezidenti ýa premier ministri gelmedi, inaugurasiýa gatnaşmady. Bütün dünýä bu edilen bir kanun oýuny ýadgardy. Şol wagt Berdimuhammedowyň hamana, Serdar Berdimuhammedowyň hamana ýeňi diýilen bir galp ýeňişini diňe 3 tany ýurt gutlady. Olaňam biri Hindistan, ikincisi Ermenistan, üçüncüsi Saudy Arabistany. Ine şol 3 ýurt, olaram ýöne etiket boýunça gutlapdyrlar, bollu gutordy. Şondan başga Serdar Berdimuhammedowyň bu goşadyrma içindäki ýeňişini hiç bir ýurt gutlamady. Inni bir şol ikinji tapgyryny saýlawlaryň geçirmek barada teklip etsegem, ýanky düşünýäli Türkmenistanyň prezident saýlawlaryny geçirmek boýunça Merkezi Komissiýa muny ret etdi. Bilmedik bolan boldy. Şeýdi bilen bular karam oýuny ýüzürdiler. Muňa Ramazan biz inni bugün 2 aprelde öňden bellenilşi ýaly edil konstitusiýa hem Türkmenistanyň saýlaw düzgünlerini, saýlaw kodeksine laýyklykda bugün 2 tapgyryny geçirýär. 2 tapgyra edil şol öňden belli bolşy ýaly kanuna görä 2 tany öňe çykan esasy kandidatlar gatnaşýar. Olaryň biri Demokratik Platformadan ýeketek kandidat görkezlen Murat Gurbanow, ikincisi hem Türkmenistanyň dalaşýar görkezlen öňkü diktatoryň ogly, indiki diktator bolup işlejek Serdar Berdimuhammedow. Ine şu 2 adamyň arasynda häzir görüş bar ýa, şol görüşüň edil şu sagatda nähä ýagdaýynyň nähilligini, sanlaryň gatnaşygyny, prosent gatnaşygy barada size operasiw habar bermek üçin biz Murat Gurbanow'a söz bermekçi. Onun aşkada birin bugünkü gepleşimide iyilleşimiz Nurcanım gatnaşýar. Men olaryň ikisine de hoş geldiňiz diýen. Murat, Nurcan hoş geldiňiz. Sağ olun, makbul tapalağım. Nurcan seň sesiň eşitlenok, mümkin. Sağ olun. Bolýa, hoş geldiňiz. Indi Murat, mümkin bolsa şu illeşlemedi saýlawçylar şol sanly nime diýseňiz, tanıştyraýsaňyz, edil şu sagatda häzir nähili gatnaşyk
Kimi öňde kimiydi şu ikinji tapyryň nemesi boýunça gidiýän baş üstüne men şol netijeler boýunça maglumat bermäkem bir aýtjakladym watandaşlarıma da. Hormatly watandaşlar, şu Muhammed Ramazan aýy bilen sizi tüýs ýürekden gutlaýar. Goý parahatçylyk, şatlyk we söwgi kılbyňyzda baky ýaşasyn. Goý ähli dilegler edilsin, eşidilsin we ýerine ýetirilsin. Goý öýüňizde hemişe rahatlyk we parahatlyk höküm sürsin. Goý dogan aryndaşlaryňyz sagdym we bakly ýaşasynlar. Ramazan aýyňyz mübarek bolsun. Indi maglumatlara geçäýin. Şurada hormatly watandaşlar bilişiniňizi ýaly hormatly watandaşlar bilişiniňizi ýaly ine şuraya mesaj aldyňyz siz. Şuraya mesaj alanyňyzda ine sylkalar bardyr. Saytlara girip görmäni we ses bermäni, netijelerini görmäni we ses bermäni. Ine mesal üçin sayt internet diýen sylka basan ýagdaýymyzda bize ine yürüyte bizi yankı şu çevre yürüyte bizi sayılar saytına akıdiye. Şu saytına yine şurada ses verip ve şunun aşağında da neticeleri görüntü. Yine şunu çelli, şunun da çelli neticeleri seyretsek yine Murat Kurbanov 74,16% alıptır. 105.370 adam ses veriptir. Serdar Berdi Muhammedov 25,14% kazanıptır. 35.873 tane ses alıptır. Yine şu maglumatları siz şu saytta görülýäňiz. Aşağırak düşseniz şonu görüntü. Tablica tam görünýär, hemme adam görünýär. Başka bir aýtjak maglumatlarym bar şu mesele boýunça. Şun saýlawlar saat 23:59-da Aşgabat wagty bilen oturýar. İstanbul wagty bilen 21 saat 59 minutda oturýar. Paris wagty bilen 20 saat 59 minutda oturýar. New York wagty bilen 14 saat 59 minutda oturýar. Şonuň üçin wagt azarly saýlawlara goşulyň. Egerde kim ses bermedik bolsa, olary sylkary paýlaşyň. Şu videoň aşagyna sylka bar, şu sylkany paýlaşsaňyz, ine senin dogan aryndaşlaryňyz, tanışlaryňyz, bilişleriniz, dosýalaryňyz seslerini berip bilerler. Sağ olun, afiyet olsun. Murat, köp sağ ol bu beren maglumatyň üçin. Diýmek onu entekler biziň saýlawçylarymyz tiýjenmeli. Inni bir saýlaw güni bolan üçin size kime ses bermeliligini aýdyp biljek gal, siz öz ýüregiňiziň urgusyny diňleň. Size näme hilik geljekde döwlet gerek bolsa, näme hil ýurt gerek bolsa, şoňa görä ses berip bilersiňiz. Diýmek, sebäbi saýlawlar güni agitasiýa edilmeýär. Ýöne oňa oramazdan biz häzir şu Türkmenistanyň umumy ýagdaýlary hakynda gurrun etmek isledik. Hemem siz bilen ýene-de bir gezek şu saýlaw günem yüz-ýüz görüşmek isledik. Inni şu meselede bizim ýylleşimiz Nurcan, eger aýtjak zadyň bolsa Nurcan size men aýdyň belki aýal gyzlara aýratyn bir öz nemeňiz, öz araňyzda bir aýtjak zadyňyz bardyr, diýjek sözleriniz bardyr. Mümkin bolsa onu şonu aýdyň, size söz berýäs. Salam vatandaşlar. Birinci bilen Oraza bayramyňyzdy gutlaýan, öýüňizde bagıtlyk, şatlyk, dilek edýän, goý biziň bu Oraza bayramymyz bize ulu bagyt getirsin, içimizdäki höweslerimizi daha da gowanaly, begeneli, begençli Oraza bayramy bolsun biz üçin. Saýlawlar üçin diýemde hem ene atalar, gyzlar, maşgalamyzdaky hemmesini Türkmen halkyma, dost garyndaşlarymyza, ýarlarymyza, hemmemize yüzden ýaryn. Az wagt kaldy. Bugün diýdiňiz Akbel Saparyň diýdiği gibi agitasiýa geçilmeýär. Ýöne az wagt kaldy. Sesiňizi dukman bermeňizi haýyş edýärin. Geleceğimiz için, çağlarımızın geleceği için
balıklı durmuşda yaşamamız için bunu hüvüs ettik. Bu hüvüsümüz de kursağımızda kalmasın. Bunu debevat edelim. Doğru, köp sağ olun Nurcan. Inni gatı doğraydı yani, şuun bir unikal mümkünçülük. Bu real mümkünçülüğe bir kän yıllar garaşmalı olup. İlki kän yıllar Saparmat Niyazov nemeni hiç yıl saylaw geçirmen formal ýagdaýda ýöne özüni ýerliğine referendumus bilen prezidentlik möhletini uzaltdy. Eýtdi, gara özüni ömürlük prezident diýip ulan etdirdi. Her hil karam ýollar bilen 1999 ýylyň ahyrynda. Şeýtdir we mol ölýänçä hiç ýyl saylaw geçirmen ýurdy, ýeketek özü dolandyryp gitdi. Hemem umuman türkmenine hiç ýyl geljege umyt goýmady. Netijede şu Saparmat Niyazowyň şol diýdim zorluk bilen dolandyrmanyň netijesi hem gaty erwet boldy. Hemişe siz öňkü dolandyran prezidentiň nähili işlerini doğru baha verecek olsanız onu hükman bir daha da seyredin. Şon izinini nähili ýagdaý dörüye. Şo yurtda giden prezidentin izinini dören ýagdaý şol öňdäki prezidentin yurdy doğru ýa-da nädor dolandyran onu görkezýän aýnydyr. Indi seyredip görseňiz käbir adamlar aýdýar, ýok Saparmat Niyazow bir hemme adam mut berdi, gazy, elektrigi mut berdi, köpeni mut berdi, duýdy mut berdi diýär, suw mut berdi diýär. Birinci bilen adamlar, men size aýtjakladym, mut buhorda ýok diýär bizim ata-babalarymyz. Mut buhorda ýok diýmek, şol hiç bir şu dünýäde mut zat ýok. Pul diýmek näme? Pul diýmek çekilen zähmetiň, öndürilen önümüň, haridyň bahasy. Zähmetiň ölçeği hem şoňa sarp edilen materialyň bahasy bilerikdäki. Diýmek, Saparmat Niyazow mysal üçin aýdaly, öz wezipesini saklamak üçin gazy, suwy, elektrigi mut edýän ýerine ol diňe hasaby bulaşdyrdy. Hasaby türkmeniň hasabyny bulaşdyrdy. Şol hasaby bulaşdyranyna da hemişe ýadyňyzda saklaň. Kim şol nemeň beýemçisi bolsa, şol oýnalýan karam oýunyň gowramatdy diýilýär da. Şo gowramatdy oýunyň karam beýemçisi kim bolsa, şolam gönenýändir. Adaty oýunçylar ağırlanıp ol oyuna çekilen halk ol oyundan hiç iyili zat kazanıp bilmeýär, tersine utturýar. Sebebi garip halka mysal üçin aýdaly, öz hakyny bermeň deregine oňa hem saňa mut gaz, mut elektrik berýän diýip ağırlap onuň jürindik ýerlerde Niyazow hem şeýitdi. Hakyna seretseň näme Niyazowyň mellegine mut gaz çykýarmy ýa-da oň melleginden elektrik çykýarmy? Ýok, suw çykýarmy? Ýok. O zatlaryň hemme halkynky. Halkyň zadyny hamana özüne mut berýän diýip şoň hasabyny bulaşdyryp, hasabyny öçürüp, şondan hem öz maşgalatyny milliarder edip gitdi. Eger doğrudan hem Niyazow şu türkmen maşy bolýan bolsa, onu näme üçin türkmenler milliarder bolmady? Onu näme üçin öýün türkmenler millioner bolmady? Ya baý bolmady. Beýleki ýurtlardaky ýaly. Estoniýada, Latviýada, Litvada adamlar şu wagt $2000 aýlyk alýar. $2000 häzir ortaça aýlyk. Şolar hem edil bir ýaly Sowet Respublikasy. Emma Saparmat Niyazow öldürilenden soň oň ýerini basyp alan oň söwükdeşi käbir maglumatlara görä oň Binika ogly diýilip hasap edilýän Berdimuhammedow, Gurbanly Berdimuhammedow onuň meter etdi halky. Ol öz ruhu atasynyň mut diýip halkyň jüründe diken zatlaryny derro muduny aýyrdy. Has gymmat etdi, hatda beýleki ýurtlardan hem gymmat, emma häzir hem türkmenler hani $2000 aýlyk alýarmy ortaça Türkmenistanda? Aýdym, kim alýar? Haýsy muallym, haýsy wrach, haýsy daýhan, haýsy köçetip berýän häzir Türkmenistanda ortaça $2000 aýlyk alýar? Ýok. Aýdyp boljak gel. Hiç kim onu alanok. Tersine köçetip berýän bolup işe girmek üçin hem Aşgabatda, Änewde, Gäwürtde, Aşgabat töwereklaryny görgüli adamlar, aýal adamlar köplenjem $1000 para berip işe girmeli bolýarlar. $1000 para berip işe girýärler. Ýa-da 3 aýdan hem olary bir bahana bilen işden kopup, ana olan pulundan köýdürýärler. Ol şo beren parasyny ödäp ýetişýär. Indi egerde şu wagt Türkmenistanda dogry iqtisat taýdan dogry, sosial taýdan dogry döwlet gurulşy bolan bolsady, onu türkmenler häzir
2000 dollardan ortaça aylyk alardylar. Has ýokary aýlyklar belki 5-10 miňe ýeterdi. Diýmek olaryň öz ýakan syrasyny, ýani elektrigini, ulanyň elektriginiň bahasyny, içen suwunyň ýa ulanyň suwunyň bahasyny telemäge pulu bolardy. Häzir bolsa neber kadaly elektrik bar, öçüp ýanyp duran elektrigimiz. Ne bir kadaly suwak ýa 4-nji etajdaky, 3-nji etajdaky adamlar elmydam elleri bedreli şakırdaşıp ılgaşıp diyorlar. Suw ýetenok, aýratynam tomus aýlary gelse, Aşgabatyň özüne de millet suwun ýygyny mydama yer ýagy ýetir bolup ılgap ber. Şu zatlar näme mürkediýär? Saparnat Niýazowyň näme dogry döwlet gurulşyny türkmeniň başyndan, boýundan iýildirip gidenini mürkediýär. Oň ýyldam elbetde oň öz döwründäkidenem erwet aýlygan bir diktatura ýazdy. Anhanem Türkmeniň döwleti bir gurjak goş oýunyna dönýär. Ýani Gurbanly Berdimuhammedow edenetlikde Niýazowdan öňe geçdi. Ol hökman şeýle de bolýar. Sebäbi Türkmen raýdya şägirt halipasyndan ozdurmasa kär ýeter diýär. Şo diýilişi ýaly Berdimuhammedowyň nemeden hem Niýazowdan öňe gidip diktatorçylykda anhanem özü aýrylyp hakyky saýlawlara ýol bermeň deregini aldy da prezidentlik wezipesini edil şokolat beren ýalyda edin daşdagan dolar edin allap mullap halkyň gözüne çöp atyp öz oğlunyň eline beräýdi göni. Anhany Türkmeniň döwletiniň gelip ýeten ýeri. Ine muňa kvazi döwlet diýilýär adamlar. Kvazi döwlet bolanda oýunjak, oýnatky döwlet bolýar, oýnatky hökümet. Türkmenistanyň hökümeti netijede Hramowyň hem Jadanyň eline geçdi. Doğruluğunu şolar dolandırıya yurdu. Emma Berdimuhammedowlaryň maşgalasyna rol oynamak tapşyryldy. Olar haman bir Türkmeniň döwleti var edip rol oynaýarlar. Atadan oğula, oğuldan kim bilýänini öz aýalyna geçirer ýa bäberine geçirer. Serdaram şeýtirip inni dowam etmeli. Ýöne men başda aýtdym, şuň unikal bir gün diýdim. Näme üçin diýdim? Biz şuň öňüne alyp bilýäs şu wagt. Egerde häzir biziň saýlawçylarymyz, halkymyz tiýjenip saýlawlara gatnaşyp şu elektron saýlawlara 100 miňläp ses berseler, onu biz şu taýda Ýewropada, azat dünýäde alternativ prezidentiň saýlananyny görürüz. Hemde şu alternativ prezident siziň ardy halyňyzy dünýä jemgyýetçiligine ýetirer. Biz siziň ardy halyňyzy dünýä jemgyýetçiligine ýetirer. Hemde yakın gelecekte Türkmenistan'ın içine girip daşary ýurtlaryň demokratik ýurtlaryň gollawundan peýdalanıp ýurdun içine girip şol häzirki höküm sürýän Türkmen halkynyň üstünden sütemede oturan rejimi Hramowy, Jadany, Berdimuhammedowlar gaçyryp biz şu taýda täzeden saýlaw geçirer. Hakyky demokratik prezident saýlawlaryny, parlament saýlawlaryny geçirer. Şonu siziň gerşiňizde münüp oturan şu allajylar, iýijiler, kırkadylar gaçyp gider. Hiç biri galmaz. Ine şonuň üçin hem gelin adamlar şu häzir galan bary over 4-5 agadyň içinde köpçülükleýin ses berin. Hem her bir Türkmen 10-15-100 Türkmeni oýarsyn, hem şoň ses bermegini gazansyn. Bir ören möhüm. Egerde şuň kuň şu mümkinçiligi elden gitirsek, onu bular ýaly mümkinçilik inni Serdar 70 ýaşan soň gelmeli. Serdaram şu wagt näçe ýaşady? 40 ýaşady ýani. 40 ýaşan bolsa diýmek kaçan geljek şu mümkinçilik? Yine 30 ýyldan geljek adamlar. Siziň altyk çoğuluklaryňyz gul bolup Türkiýede, Orsiýetde köçe süpürüp ýörkä, şolaň altyk çoğuluklaryňyzyň eňine atasakkal çykan soň geljek. Diýmek gaýrat edin. Şu mümkinçiligi elden bermäň, hemde bir süýen barmagyňyzy gymylladyp öz ykbalyňyzyň ýagşy tarapa üýtgemegini, ýurdun ykbalynyň ýagşy tarapa üýtgemegini gazanyň. Men ýene de Murat Gurbana söz bermekçi. Murat ýene de şu meselede aýtjak diýjek zadyňyz bolsa onu başlygyny söz sizden. Mikrofonuňyz açyk. Sağ olun Akbezek Bravo. Siz hemme zat aýtdyňyz. Menim goşulýan şu sözleri vatandaşlar siz öz geljegiňizi saýlaýaňyz, öz sesleriniz bilen. Ol dini Türkmenistan'da derler bütün dünyada şeýle. Her saýlawçy öz geljegini saýlar, öz seslerini berer. Bizim kanun esasında şunu etmeli. Bu jenaýat işler hiç kimden gorkmadan gaýtyp öz konstitusiýon borjyny ýerine ýetirmeli. Ine şurada bir bizim nimemiz vatandaşymyz soralar ya maksat
çugda oğlu diýip. Urban goýunyň oğluna 30 ýaşyň adam ses berilipdir. Şunça adamın ses berenine ynanyp bolar ýaly däl. Ýa-da türkmen halkyna ýurt gerek dämkä? Türkmen halkyna nesliniň geljegi gerek dämkä? Ine şu soruga Akıl paramin ýa-ni teknik taýdan jogap bereýin, galany bolsa siz Nurjan ikiniz jogap beräň. Şu taýlawlar açyk geçýär. Mümkin Türkmenistana ýa-ni häkimet sallatlary, organlary, pasoslary goşundur ses beräýmerli, ýa-ni Serdar Berdimuhammedow gollar ýaly. Ine şondan ses berilendir. Mümkin hakykam adamlar şonu isleýändir. Onu biz bilemdik. Ýöne seslerin gelenligi hak. Şoň üçin o sesler galýar. Onu VPN oynap etmek mümkinler täze. Sen gatetse 100 sany edinçe 1 saat 2 saat geçýär. Sen wagtyňy bolmaýar. Şoň üçin mysal üçin 100.000 jemi 130.000 sessen 1% diýeninde ýa 1300 sany ses bolýar. Ol mümkinler. Şoň üçin bärde oýun ýok. Hakykatdan hem sesler diýmek adamlar köni ýa-ni dünýä garaşly şul häzir bolýan zatlary şulara kaýyl bolup şul ýa-ni ýaşaýşa ırda bolup ses berýär. Ýa-da şo ýerde işleýän ýa-ni işgärlere mejbur ýagdaýda ses berýär. Ol mümkin, iki tarafa mümkin onu aýdyp bolanyp her kime mejbur edilen ýagdaýynda da her kimin öz ihtiýaryna haýy tarafa ses bermek. Şoň üçin biz onu olar günäkärlap bilemdik. Mümkin Serdar Berdimuhammedow utormuş taýlawda biz bilemdik onu. Diňe taýlawyň öýe görkezler. Sağ bolun. Doğru. Nurjan siz näme aýdyp biljek şu meselede? Doğrudanam näme üçin halkyň uly bölegine 30 ýaşyň adam häzir statistikaň görkezişine görä Serdar Berdimuhammedow ses berýärler. Şuň arkasynda näme hili düşünje, näme hili duýgular ýatyr? Siz näme pikir edýäňiz? Olar sesleri eskerlerimizde hükmani suratda bermeli ettiler. O okuwçylaryň da enatalarına buyruk verdiler. Gosdarstwny işleyen yerlerde hemmesine mecbur ettiler. Ya işten kovacak, ya aylığınızdan kesilecek. Yani insanları eziyet edip ses aldılar. Onun için o taýdaky geçirilen saýlawlary ne Amerika ne Ýewropadaky gosdarstwny organlar hemmesi olar tanımadılar. Onun için bizim şu wagt geljegimiz çağıjyklarymyz üçin hemmemiz ýene de az wagt kaldy. Ses vermenizi haýyş edýäs. Sağ olun Nurjan. Şu meselede menim bir öz pikirimi aýdaýyn. Adamlarda gynansagan bir inert häsiýet bolýar da köpçülükde. Aýratynam bir ýadawlyk diýen ýaly bir siýasy apatiýa diýen ýaly bir nime bolýar. Duýguy hal ýagdaý bolýar. Adamlar uzak wagtyň dowamyny diktatoradan ýadadylar. Şol ýadawlyk ýaşlary, mysal üçin aýdaly, hem düşünjeli adamlary görüşe tekleýär. Olar görüşmegini nime berýär-de, iteri berýär. Emma halkyň belli bir bölegi näme üçindir şol erwedem bolsa, kyn günne ýaşaýan bolsalar, şo jagad kyn günüň üýtmeginden adamlarda gorku bolýar. Ol barada köplenç psikologlar ýaýarlar. Şonu soraýarlarym-da. Näme üçin siz erwet ýaşasaňyzam şu jagad erwet ýaşaýşyňyzdan diýe üýtmeginden gorkýaňyz diýe. Näme üçin siz gowluk üçin, uly üýtgeçlikler, özgörüşler üçin göreşeňiz diýseler, adamlar aýdýar, biziň göreşimiziň netijesi bolmaz öýdük gorkýas. Şoň netijesi isleýişimizden hem erwetlik bilen has erwet zatlara eltip utorar öýdýäs diýip, şoň üçin şu jagad ol asmannaky durnan tutjak bolandan elimizdäki şu serçejigi syptyrmajak bolýar diýip, şolar ýaly düşündirýärler-de. Ol duýgu dogrudan hem şu psikologlaryň aýdyşyna görä
adamların köpçülüğüne bir mahsus duyu olmağa çemeli. Yöne men bugün öz halkımızdan, saylovçularımızdan bir zat haýyş etmekçi. Adamlar üýtgeçliklerden, özgörüşlerden gorkman, çekinmeň. İň erwedi ýatasıwdyr. İň erwedi ýatasıwdyr. Suw ýatsa, hiç tarafa akmasa, gozgunmasa porsaýandyr. Şoň içinde yaramaz möjekler döreýär, kesel döreýär. Türkmenistanyny 30 ýyl bäri ýatasyw, hiç ýyl özgörüşlik ýok, hiç ýyl üýtgeçlik ýok, ötüşem ýok. Türkmenistan dünýä derejesinde ýaşamak üçin hiç zat öndürip bilen ok. Diňe çiğ malyň hasabyna ýaşaýar. O çiğ malyňam ähli baýlygyny, ähli gaýmagyny berdim öňe Niýazow Hramşadan çürtýärdi, oççytsy madowatlar. Innem berdim Muhammedowler jadan hem Hramow ana şolaryň maşgalary hem bir töwregindäki bir 5 oýnam ýa 3 oýnam ýaranjanglara birazajyk emleýärler. Galanam öýleri daşary ýurtlarda gizleýärler. Häzir käbir hasaplamalara görä Türkmenistanyň owurluk bilen şu 3 maşgalan berdim Muhammedowlaryň jadanyň hem Hramowyň şulan maşgalarynyň çıkaran owurlap çıkaran puly 100 milliarddan geçipdir adamlar. 100 milliarddan şoň bir pul hasabyny nemesini aýdýarsa, bahasyny. Aslında ol baýlyklaryň köp bölegi daşary ýurtlarda, daşary ýurtlaryň banklaryna, dürli ýurtlarda dürli pullar, valyuta görnüşine gizlenipdir. Anonim hasaplarda saklanılýar. Ya da bolmasa başga bir adamlaryň Amerikada, Germaniýada, Ýewropada, ya bolmasa Israil'de, Orsiýetde ýaşaýan adamlaryň atlaryna goýulan, hiç kelläňe gelmejek adamlaryň atlaryna goýulan şo pullar, milliardlap pullar. Ýogsa da şol pullaryň ören uly bölegi gozgulmaýan imlek görnüşine saklanýar. Şol adamlaryň adyna berdim Muhammedow bilen Jadanyň hem Hramowlaryň. Şol gozgulmaýan imlekler esasan köşkler, jaýlar, ýerler, tokoýlar görnüşine, uly baýlyklar görnüşine şoň ýaly dürli ýurtlarda, Ýewropanyň ýurtlaryna, Amerikada, Kiprde, ýene bir şolar ýaly offshore ýurtlaryna alınıp goýulypdyr. Inni şoň umumy hasaby daşary ýurt synçylarynyň käbiriniň berýän maglumatyna görä ýankaýdyşym ýaly 100 milliarddan geçýär. Eger siz şol pullaryň ýygy Türkmenistana gaýdyp gelip siziň öz maşgalaryňyzda siňmegini isleýän bolsaňyz, öz ýaşaýyşyňyzda bir uly ýeňillik kökmünde, aýlyk kökmünde gelmegini isleýän bolsaňyz, onda şu gün siz hökman elektron saýlawlara gatnaşyň hem ses berin. Diňe özüňiz gatnaşyp bolmaň. Siz her bir türkmen şu wagt 10, belki de 20-30 adamyň etçegi işini etmeli. Wagt ýagdaý ören jogapkärli. Şu jogapkärlik bolsa da geçirmeň duşuňyzdan. Şunu geçirseňiz ýene 30 ýyllap köýersiňiz. Ýene 30 ýyllap diňe özüňiz däl çağa çuwalaňyz, altyk çoğuluklaryňyz gözünden ganly ýaş aktyryp daşary ýurtlarda öz öýünden, ýylynden, maşgalasyndan uzakda hammalçylyk ederler. Hyzmatkär bolarlar. Şeýdip ölmedödi gazanyp ýaşamaly bolarlar. Şeýdip biriň halkymyz infonyny bir milyon sanymy ýa bir 500 bin sany kiçijik hiç wagt özüni tutup bilmejek kesellik hem ısgynty halka öwürler. Indi şol orta asyrlarda bütün günnogur sarstyran türkmenler şeýle ýagdaýa düşmelimi? Ýok. Biz muňa ýol bermeli däldir adamlar. Biz bililikde öz bagtymyz uğruna, öz çağalanmadyň, altyk çoğuluklanmadyň, watanymyzyň geljegi üçin görüşmeli. Häzirki wagtda şol görüş üçin bir artykmaç etmeli adam ýok akrym. Ya Ukrainler ýaly şu wagt Kalaşnikowy alyp eline urşa gitmeli ýa zat ýok. Diňe, ine seredin adamlar, diňe süýen marmaňyzyň hereketi bilen siz öz geljekki ykbalyňyza täsir edebilýäňiz. Özüm ýagşy tarapy. Şoň üçin şu elektron saýlawlara gatnaşyňda öz ykbalyňyza, öz ýurduňyzyň geljegine gowy täsir etjek bolun. Inni men şu taýda aýtjak barmy? Hawa bir zat bolýar. Aydın. Ben vatandaşlarıma baştan sözümden böldüm. Vatandaşlarıma da bırak öpecek bolýan. Ünsörün vatandaşlar.
Men şul bolup geçýän ýanky sanlary geň göremok, sebäbi ýalňyja analiz edip görsem, ine gelin birinji geçirilen birinji tapgyra seyredelim. Birinji tapgyrda üns beren bolsaňyz, ine Murat Gurbanow 208 000 ses aldy, takminan. Serdar Berdimuhammedow 69 000. Häzir Murat Gurbanow 100 000 goly ses aldy, Serdar Berdimuhammedow 35 000 goly ses aldy. Deňlikde var ya, öňkü şu birinji tapgyr ýaly var ya. Oň bir üýtgeçlik zady ýok. Diýmek, egerde birinji tapgyrda Serdar Berdimuhammedow 70 000 adam beren bolsa, onu häzir 35 000 adam berenligi o bir geň zat bolmaly. Egerde Murat Gurbanow edil şu moment haçanda Serdar Berdimuhammedow 35 000 beren ýagdaýynda 208 000 ses beren bolsa, takminan şol öňkü depkinne var ya saýlawlar. Diýmek, uly bir zat üýtgen ok. Şoň üçin netijelerini görürüz. Edil şu moment öňkü ýaly depkinne var ya, takminan toşun diýip bolanok. Sebäbi 35 000 golay, berde de 69 000. Murat Gurbanowyňky 100 000-den sekelje geçe, berde 208 000. Diýmek, deň ýaryna bar berdik. Şoň üçin şu saýlawlaryň soňuna görürüz. Eger şu metod dogry gelýärmi ýa-da düýünden ýanky şu analiz ýalňyş görürsen, onu diňe sesler görkezdiler, başga zat görkezbilmez. Sag bolun. Sag bol Murat, şu belliň üçin. Hanny men elimde ýene-de Mawtumulyň kitaby bar. Mawtumuly türkmeniň bir şeýle dany atasy, dany diýilip ikrar edilen şahyry, filosofi. Bir 17-nji asyrda ýaşap geçen biziň şahyrymyz, şoň üçin 18-nji asyrda, 18-nji asyryň başynda hem 17-niň ahyrynda, 18-nji asyryň başlarynda. Şol döwürlerde de türkmenler şuňky ýaly agyr günleri başdan geçiripdirler. Şonu Mawtumuly Pragy türkmen halkyny oýarjak, şoň tijenmegini gazanjak bolup, öz watany üçin, watanyň geljegi uğruna kän pikir etmän diňe bir gün bilen bir günüm hoş günüm diýip ýaşap beren adamlary ukudan oýarjak, gaflat ukusundan oýarjak bolup, näge ýatyp senlen bir goşgy ýazdyr. Men şu goşgy gaty aktually patap edýän, şoň üçin şu goşgyny häzir ruhsat berseňiz size okap bermekçi. Näge ýatyp sen? Ey ülkesi awat, mülküne magrur, mülkün bakasy ýok, näge ýatyp sen? Ey ikbaly bidar, döwlete mesrur, döwlet wepasy ýok, näge ýatyp sen? Şirinjan rişdesi tenne osollar, nevsiň bir megestir, mal bir asallar, dünýä awsyllar, ömrüň bir sallar, ömre ýetybar ýok, näge ýatyp sen? Tagat bir dergaha ýollar basgançak, işin beýle bolsa durma sen ancak, ogul gyz malu zen sana asgynjak, goýmazlar gezmäge, näge ýatyp sen? Pelek saňsar daşyn sana atypdyr, zemin ajdarhasy paýyň ýutupdyr, ajal tiz orogun gollu tutupdyr, binurwatdyr, biçer, näge ýatyp sen? Mawtumuly işim ahdarydyr, bir mükemmel äriň hyrydarydyr, dünýä ahiretiň keşde käridir, tokum saçyna wör, näge ýatyp sen? Ne görüşüňiz ýaly Mawtumuly Pragy beýik dana Mawtumuly hem edil biziň şuňky edýän işimizi edipdir. Adamları ukudan, gaflat ukusundan oýaryp, olary öz ikbalynyň aladasyny etmäge içeri berjek bolupdyr. Adamlar görüşüňiz ýaly türkmeniň başyndan häzirki inen kynçylyklar birinji gerek inen ok. Şol döwürlerde Mawtumuly ägirtler, beýleki biziň beýik klassiklarymyz halky şeýdip goşu gadal bilen, edebiyat bilen, çeper söz bilen oýaryp bilipdirler. Şeýdiben türkmenler diýri galypdyr, hem de gelip 21-nji asyra ýetipdir. Indi şu 21-nji asyrda teknologiýaň şeýle ösen zamanyny diňe bir mobil
Yani Türkmenistan'da mına el telefon diýerler. El telefon bilen öz ykbalyny ýaşy tarafa üýtmek üçin täsir edip bolýarka, näme üçin şonu etmeliler adamlar? Näme üçin şol barmajyny gymylatmalylar? Öz bir barmağını gymylatmaga ýaltanýan adam daşarky dünýädäki güýçli ýurtlardan, halkara hukuk goraýjy organlardan, guramalardan näme hantama bolup biler? Ýadyňyzda saklaň. Daşary ýurtdaky halkara hukuk goraýjy guramalar, Birleşen Milletler guramasy, Amnesty International, Human Rights Watch, Freedom House hemde Memorial beýleki onlarça, yüzlerçe güýçli guramalar, Amerika ýaly, Fransa, Germaniya, Angliýa ýaly güýçli döwletler kime kömek berýärler? Haýsy halka kömek berýärler? Haýsy halk öz bagty üçin gujurly görüşde ana şoňa kömek berýärler? Sebäbi horlap ýatan, gafly dukusunda ýatan adamlaryň ýurduna girip hiç kim ol öz geljegi üçin ýatan çöpü galdyrmayan adamlaryň hatyrasynda öz sallatlarynyň, öz esgerleriniň janyny, öz graždanlarynyň janyny oka bermez. Emma bolyn halkyň özi azatlyga ymtylsa, öz azatlygy üçin görüşde onu ol ýurtlarda bir prinsip bar. Öz azatlygy üçin görüşýän halklara hökman gollaw berýärler. Şol gollawy bizem alarys. Şunkun egerde dinlemeň saýlawyň depgini mundan hem häzirkiden hem ýokary alyp geljekde biz egerde bizim demokratik kandidatymyz Edil Belarus alternativ kandidaty ýaly prezidenti ýaly Tikhanovskaya ýaly status alyp bilse halkara derejesinde onu bizim demokratik prezidentimiz, alternativ prezidentimiz Türkmen halkynyň behwitlerini, hak hukugyny halkara derejesinde gorar hem köp derejede ýurdun içinde galan halkyň daşyny hukuksuz, pasportsuz, mecburi ýagdaýda gul bolup işläp beren, hyzmatkär, iň agyr işlerde işläp beren adamlarymyzyň, graždanlarymyzyň ýagdaýy epesli gowlaşar. Hem de geljekde bizim ýurdumyzda adalatly, hukuk, demokratik döwletiniň gurulmagy mümkin bolar. Şonuň üçin hem adamlar men ýene bir gezek hiç bir kandidaty propaganda etmeden diňe saýlawa gatnaşyň diýen, gaýrat edinde saýlawa gatnaşyň, hem de diňe özüňiz däl, onlarça, başarsaňyz yüzlerçe türkmene habar berin, bir-biriňize geçirin, hem de şugun bary 3-4 sagatdan şu saýlaw möhleti tamam bolýança biz uly ýeňişi gazanalyň. Onu Nurcan, Murat ýene de eger aýtjaklaryňyz bolsa aýdym, men kim islese şoňa sesi geçirjek. Alma düş, alma biş, ağzıma düş yok. Hükman hareket etmeli. Harekete bereket. Onu unutma. Halkımız. Go yaşamak isteyersek, çağlarımız için go gelecek isteyersek, hükman galan 3-4 saati baspolizovat etmeli. Doğru. Peýdalanmaly, şonu doğru peýdalanmaly. Gaçy doğru aýdýan Nurcan. Belki de bizim sesimiz mehriban adamlar size barıp yetýändir. Elbette siz bu aralykda soňky geçen 2 hepden içinde aýyny hanny prezident eýen bellenni, eýem inaugurasiýa geçirildi. Indi nämeden de peýdasy ýok diýen ýaly çykyşlarym eşdendiňiz. Ýöne şol çykyşlara gulaňyzy gabartmaň, şol çykyşlary dinläp ruhdan düşmän, eliňiz soğumasyn. Biz ol adamlar üçin görüşemiz yok. Biz öz garip halkymyzyň geljegi hem şoň hak hukuklary üçin, şoň uruslary üçin görüşýäs. Biz türkmeniň topragynyň aşagyna ýatan, yer astyna ýatan gaz, newit, beýleki minerallary ýaly baýlyklarymyz ýele sowrulmanka, onu Jadan, Hramov, Berdimuhammedowler satyp sowrup gaçyp gitmänkäler ýurdumyza eýe çykmaly. Şol baýlyklar sowrulup gutorlan soň elbetde ol adamlar gaçyp gider. Ýöne ondan soň bizim halkymyzyň görjek güni gaty kıyın bolar. Bir çänek çay gaýnatjak bolsa da belki gidip obadan şäherden çykyp çöl ýerlerde guruy, jagramat çöpläp belki Hudaý taklasyn şonu gaýnatmak üçin kitiriň aşagyna ot ýakyp gaýnatmaly bolar.
Owganistan'ın ýagdaýyna düşmegi gaty ähtimaldyr türkmeniň ýagdaýynyň şoňa deňleşmegi ähtimaldyr. Sebäbi özüňiz bilýäňiz, Türkmenistan dünýä derejesinde beýleki ýurtlaryň öndürýän harytlary bilen bäsleşer ýaly, konkurensiýa girer ýaly derejede hiç bir zat öndürüp bilen ok. Ne avtomobil, yani avtoulow öndürüp bilýär, ne elektron harytlary öndürüp bilýär, ne beýleki öý goşlaryny, yani öý hojalykda ulanylýan, kirýulýan maşin ýa todan-torýan ýa bolmasa başga bir zatlary öndürüp bilýär. Ünsüýerin ahyrym Türkmenistan ykdysady derejede haryt öndürüp, öňde barjy harytlary öndürüp, özüni ekler ýaly, halkyny ekler ýaly şu 30 ýylyň içinde nämedir bir zady öndürmegi ýola goýup bilmedi. Biziň iň öndürüp biläjek zadymyz owa hojalyk önümleri, hatta şol owa hojalyk önümleri bilen biziň daşary ýurtlara çykyp konkurensiýa girip özüne yer edinip bilen oklar. Ana men ştaýda görýän Şwetsiýada eýem 10 ýyl bäri Özbekistanyň iň bärkisi neme gelýär? Gury kişdeler gelýär. Yankı erik kişdesi ya üzüm kişdesi kişmiş yine şoňaly irimişler gelip Şwed magazinlaryna, dükanlaryna, imit magazinlaryna satylýar. Emma bolin Türkmenistanyň hiç zat ýok. Şuň öýde meni gynandyrýar. Gühüm maňa görkezýär şuny. Türkmenistan şu 30 ýylyň içinde geljekde bir gaz nebet gutoraýsa özüni ekler ýaly hiç bir harydy bilen häzir dünýä arenasyna çykyp bilen ok. Şoň üçin adamlar biz yeni bir gede gaýdýan ýeriň aşagyna biziň ata-babalarymyzyň bize sowgat oýup giden gymmatly bir hamir maýasy bolan gaz nebet gutormaka hökman öz ýurdumyzyň ykbalyny öz elimize almaly. Egerde biz şol öz ýurdumyzyň ykbalyny elimize alyp hemem şol gaz nebeti eşrepi ýaly, gyzynyň gyrnysy ýaly ulanyp bütün şunu kän 100 ýyllyklara ýeter ýaly edip ulanmagyň çäresini tapmasak, hemem şolary diňe çyýmal hökmüne satman, şolardan taýyn önüm öndürüp, şonu eksport edip, şoň giýdejileriniň hasabyna ýurdumuzy östürmesek, hem de ýurtda gaz nebet gutormanka üznüksiz önüm öndürýän infrastrukturany döredip bilmesek, onu biziň halkymyzyň geljekde görjek güni gaty agyr bolar. Şu zatlary ünsüýerin her bir türkmen, her bir Türkmenistanyň grajdany şu zatlary hakynda günnülük pikir etmeliler. Şuň Orada aýynyň, mukaddes Orada aýynyň 1-nji gününi, ýagny Ýewropa kalendary boýunça 2 aprel güni prezident saýlawlarynyň 2-nji tapyrynyň geçirilýän güni bu hakda hasam çuňdan pikir etmeli. Hem de şu saýlawlarda biziň demokratik kandidatymyzyň utmagyny gazanjak bolmaly. Onu adamlar men yine de gepleşige gatnaşýanlardan Murat Gurbanowa sözü geçireýin, belki onun yine de goşmaça aýtjaklary bardyr. Murat, onu söz sizden. Mikrofon açın. Sağ olun, APS para aýdan sözleriňiz üçin, Nurjan apa aýdan sözleriňiz üçin. Hormatly vatandaşlar, ine men kommentarlar okuyan adamlar gorkýa ses bermäni. Sizin seslerinizi hiç kim kesinlikle bilmiyor. Kim verdi, kim vermedi. Hatta biz saytın şotçugынан görmedi ýaly etdik. Sizin seslerinizin identifikasiýasy bizden başga adam edilmiyor. Sesleriniz berilerine gün bize gelýär maglumatlar. Başga ýere baglanok. Gorkman, gatnaşyň. İstenik kandidata, istenik dağlaşykary ses berip bilersiňiz, ýöne hiç satdan gorkman. Birinci taýlawlar, birinci tapylar geçdi. Hani kimin adyny tutdular? Hiç kim adyny tutmadylar, bilmediler. Kim ses berdi, kim näme etdi? Ol sizi gorkýanlara üns bermän. Sebäbi olar sizi Türkmenistanyň diktatorlaryny gorkuzmak taktikasyny ulanyp sizi ýene de gorkýarlar. Indi boldy, biz gorkamyz ok. Biz gorkmaly zatdan gorkmaly zatdan biz gün ýörek gitmeli. Şoň üçin haýyş seslerinizi berin, goşulun, istenik adama ses berip bilersiňiz, gatnaşyň. Türkmenistanyň ykbaly sizi degişligini görkezim. Sağ olun. Doğru, Murat, ine şu gorku barada aýdanda men bir zat ýadyma düşýärdi. Doğrudanım adamlar şu Türkmenistanyň ısnat hökümetini ya da şoň KGB'sini, ýani häzir KGB ýaly MKM'sini kudaýlaşdyrmaň. Bular gaty ejir, lellim hem bisowa da adamlar.
Olar kimin başına bayar? Şol yurdun içine gawalan garip halkın başına bayar. Diňe şolary eziyet berip bilýärler, sütön berip bilýärler. Siz pikir etmeň, şu daşary ýurtlarda ýaşap beren türkmenleň ýygyny ýydarlap şolar şu tehnikadan baş çykyp şolary ýydarlap kime ses berýändigini bilip bilýändir öýseniz gaty ýalňyşarsyňyz. Hatda şolar yurdun içinden hem siz VPN bilen girip öz isleýän kandidatyňyza ses berseňiz, dalaşýara ses berseňiz, şonuň biljek gumany ýok. Şonu barıp öýdüňiz ýöne aýdaýmasaňyz hemen plana ses berdim diýip aýdaýmasaňyz şonu bilip biljek gumany ýok. Türkmenistanyň häzir hatda şo MKM diýilen yaramaz idarasam iýliň ýygyna şolong hiç zada güýjem ýetenok, okuwam ýetenok, bilimem ýetenok. Ünferin olar diňe eciz biçare şo yurdun içine gawalan halkın başına bayar. Olar daşyna çykyp bir zat bilmek mümkinçiligi asla ýok. Oňa olaryň ne okuw bilim derejesi ýetýär, ne tejribesi ýetýär, ne de gaýraty çatýar. Şoň üçin aýratyna biz şu Türkiýede, Orsiýetde hem beýleki ýurtlarda ýaşaýan ýyleşlemede ýüz tutýar. Adamlar korkmaňda ses berin. Hem-de öz ykbalyňyzy ýagşy tarapa üýtwedin. Bu gorkudan peýda ýok. Türkmenler aýdýak gorkuň ölüme peýdasy ýok diýär. Sen gorkunyň bilen sen ölmän galan ýok bu dünýäde. Ýöne gorkmagyň asla geregi ýok. Şoň esas ýok şoň gorkmaga. Ýene bir gede gaýdýan. Şu niçikmi Türkmenistanyň araçygynyň bir ädim çykdyňyzmy daşyna? Şondan soň siz azat. Eger de sizin gapdalyňyzda bir yaramaz adam bolup sizin edýän işiňiz barada ýygyňyza habar bermese, Türkmenistanyň şol yaramaz idaralaryna habar bermese, onu hiç kim sizin daşary ýurtlarda näme okuýanyňyzdan bilmez. Haýsy saýtlara girýäniňizden bilmez. Kime ses berýäniňizden bilmez. Şoň üçin arkaýyn ses berin. Ine Muradyň aýdyşy ýalyny birinji tapgyrda 208 miňden urak adam Murat Gurbanowa yani demokratik kandidata ses verdi. Şolary bilen barmy? Ýok, bilmedem hiç was. Näme üçin bilsin? Sebäbi bu tehnika, häzirki ulanýan tehnika ol Türkmenistanyň orta asyrlaryň derejesinde işleýän MKM'siniň biljek ýa ulanyp biljek ýa bolmasa ýygyna düşüp şonu paş edip biljek tehnikasy däl. Olar ýankaýdyşym ýaly edil, möý ýaly, içýän ýaly şo ýurdun içindäki adamlary çakyp, zäherläp, gorkudyp, şolaryň öýlerine dapyrdaşyp baryp, ana şeýitdirip günlerini görýärler. Şeýitdirip hem aýlyk alýarlar. Siz şolardan gorkmaň adamlar. Goý olar gorksun bizden. Siz näme üçin gorkýaňyz? Siz daşary ýurtlara çykyp öz maşgalaňyzy ekläp ýördiňiz. Şol ýurdun tolup gitmezligi üçin şo ýerde adamlar günlüýden güni köçede çiýişip açlykdan ölmezligi üçin her aýda puly berýäňiz. Siz nämeden gorkýaňyz? Dogry iş edýän adam gorkman lär ahyrym. Olar ogry, olar bandit, olar talançy ýurdun içinde oturan Hramov, Jadan, Berdimuhammedowler, Jemal Saparlar, Güler Şagullar, şu ogry ministrler epilip bükülip Niýazyň öňe elini aýan oşýadlar. Haýnym Berdimuhammedowyň universitetläp dawany ýalap öňüne iki bükülüp gezdiler. Türkmeni bütün dünýä maskara edip, türkmen bolmam şolardan, şu epilip bükülüp omudoklaşyp emedekleşip ýören zaý adamlardan, bu toran adamlardan, lellim, ysnap, ýeni, kepek bolan adamlardan. Innemin hanny oň oglunyň dawany ýalamaly. Ana soňky gelen habarlara görä, häzir Türkmenistanyň her bir hatda maşynyň diýe maňlaý aýnasyny serdaryň suraty bolmalmyşyn. Şoňa boyun eýýänini görkezmeli, on kakasynyň hem aýdymy telefonuny şoň biri jaň etdi, şo Berdimuhammedowyň aýdymy ýanglanmalymyşyn. Näme derejä geldi? Türkmeni munasyp ýaşaýyşmyş. 18-nji asyrda Türkmenistanyň territoriýasyndan feodal sapatyna geçen Türkmenliň oturuşuklaryna gatnaşan Armini Van Berin ýazyşyna görä Türkmenler ýaly diýe men günne orada erkin ýaşaýan halk görmedim diýe. Türkmenin her biri ödüne han niye. Olar diye şu aydım dinläp otur kalaram. Hanam otur aralarına olur niye. Şolum şo edil bir adamın biri ýaly diye. Eger şu han otur diýip diye Türkmenler eger demini gaýra goýup alanok hiç gaýsy diye. Hemmesi öz ähli şu duýgularyny, pikirlerini arkaýyn beýan edýärler diye. Han şol Türkmenlerini. Biz şolaryň nesli ahyrym. Biz Görowlyň nesli. Biz Alp Arslanyň nesli. Adamlar öz ata-babalaryňyzy ýatlan, gahrman ata-babalaryňyzy ýatlan, gorkudan arany açyň, gulçulukdan çykmak üçin ilki gorkudan çykmaly. Gorkudan çykmadyk adam gulçulukdan çykyp bilmez.
adamı gul ediyen, gulçuluğa salyan gorkuy, aýratynam haywan gorkusy. Şu haywan gorkusuna düşmän adamlar. Adam eger gorkaýanna da adamyň, insanyň gorkusy adama miňdeş gorku bolmalydyr. Ýagny gorksa da öz geljegi üçin göreşmelidir. Gorkun ýöne barmaňyzy gymylladyň. Ses verin. Hemde öz geljegiňiz üçin şu gorkup göreşmeli bolsa göreşin. Diliniz tutulýan bolsa şu gorkudan şonu da göreşin. Elbetde gorkmaja adam ýokdur. Ýöne insanyň gorkusy haýwanyň bilen deň bolmaly däldir. İnsanyň duýgu düşünje aň berilipdir. Şu aňly düşünjeli adamyň, insanyň gorkusy şäkli bolýandyr. Ol öz geljek nesilleriniň ırsygyny, çağa çuwasynyň, agtyk çoğuluklarynyň ırsygyny goramaly bolanyny, watanyny goramaly bolanyny gorksa da göreşýändir. Ine şunu ýatdan çykarmaň gadyrly. Men bir goşakladım var. Aydın. Men dün Türkmenistan'daki yaşak geçen bizim vatandaşlarımızla görüşdüm. Şolo şeýle diýär, Murat aga, halka düşündürün, 2011-nji ýylda soňky kompýuter şükler çykyp gitdi diýär. Biz çykdyk diýär, soňky bolup. Bizden soň adam galmady diýär. Gaty uşaklar galdy diýär. Biz 2011-de çykçak bolup bize ýarym sakladylar, emheme ulukları, beýlek uluklar biz saklady diýär. Biz öz hünärlerimizi beýleklere öwrüder ýaly. Ýöne o zatlary bir günde öwrüp bolanok biz kiçik zatları öwrüp çykdyk diýär. Hünärmendler ýok diýär, kompýuterden, internetden we internet ulgamynda işläp bilýän güýçli programmalary ýazyp bilýän, dürli algoritmli programmalary ýazyp bilýän adamlar ýok diýär. Şoň üçin siz olur ýaly gözler bilen emheme ulguny seýretmeň. Ola bir ikinji Türkmenistanyň çäginden çykdyňyz Türkmenistanyň kanunlary işlenip. Diňe aýratyn bir maddalary işleýär, ýöne 99% Türkmenistanyň kanunlary. Türkmenistanyň serhedinden geçdiňiz işlenip. Şoň üçin siz egerde Türkiýede ses berýän bolsaňyz, siz Türkmenistana jogapkärçiligi hiç wagt çagyp bolanok. Ular ýaly madda ýok, ular ýaly kanun ýok. Şoň üçin siz Türkiýede ýaşaýan bolsaňyz, Türk'ün kanuny laýykly ýaşaýan. Men Fransada ýaşasam, Fransanyň kanuny laýykly ýaşaýan. Türkmenistanyň kölenler. Şol ýaly siz daşa ýurtda bolsaňyz, şu bolýan ýurduňyň kanuny boýunça ýaşaýan. Türkmenistana bolup geçen zatlar set berseňiz, Türkmenistanyň hökümeti size Türkiýede hiç adam etbilen o kanunun hakam ýok, kanunyň laýygynda size ýanyňda barmyn bilen. Şoň üçin unutmaň şol zatları. Sag bolun. Murat köp sag bol. Indi men bir daha haýyş etjek bolýan şu içki çatdan men nemeni geçirdim-de, Erkin Türkmenistan TV radiosyny bary o bir 2 saat mundan şu dinarlary goramak üçin biz bir gepleşip goýduk. Şu dine uýan adamlaryň öz haýyşlary gelýär, bize onlarça, yüzlerçe. Şonu gaýrat edip şu taýda chatda ýerleşmemiz görür ýaly dip goýaýdym. Yani men şonu goýmakam ýene bir maglumatlar okudayım. Maglumatlar şu gün gatyp geldi. Bolar, ana aýt. Hormatly vatandaşlar, ünsverin. Siz şuraya mesaj aldyňyz. Ya şun birinji mesajyny, ine şunu aldyňyz, ya da şu aşağıdaky mesaj aldyňyz. Ine şu ýerde ses berjek bolsaňyz, şuna bassaňyz, siz hökman suratda şuraya sayta gelýäňiz. Ýürükde ses beriliş saytyna gelýäňiz. Ine şu ýerde siz ya Murat Gurbanov kandidaty ya da Serdar Berdimuhammedow dalaşgary ses berip bilersiňiz. We sesleriň netijelerini ine şu ýerde görüp bilersiňiz. Şu ýerde şul kwadrata bassaňyz, ine sesler aýdylýar. Murat Gurbanov 74,166% ses alypdyr. Umumy ses berişlik 108.498 adam ses beripdir. Serdar Berdimuhammedow 25,34% ses alypdyr. Jemi berilen sesleriň möçberi 36.820. Şunu siz özüňiz görebilirsiňiz. Mundan başga size ine ýalňyşmasam chat we ýörüýte kanal we Telegram kanal we ine şu ýerde ýazylygy Telegram kanal, şuna bassaňyz
maglumatlar avtomatik ýagdaýyna her 30 minutdan gelýändir. Ine şurada siz şu maglumatlary görebilirsiniz. Şu kanaly ýazylsaňyz avtomat ýagdaýyna size maglumatlar gelir durur. Şunun bilen men maglumatymy tutardym. Siz haýçy çagda oýlaňyz, ýanky diýen zadyňyz. Sesiniz ýapyk, akylly bana. Şu öz privat nemeden iýerdim men Ştaýdan, şonu alyp kopýasyny alyp Ştaýda goýsaň, men goýjak boldum, emma maňa men goýup bilmeýän ekenim-de. Şu privat chatdan alaýyn Ştaýda everyone nemeden. Şu bizim gepleşiginiň çatyndan bir Telegram chatdan. Yok Ştaýda gepleşigin chatdan. Ha. Na yine goý diýsen, häzir men yine de goýdum. Yo boldy. Tapdym men. Şonu Türkmenistanyň din gaty gysylýa, dinarlyň tutup ýaşlaň sakkalyny firýalar. Emkemen adamlary, polisiň adamlary, şular ýaly bir de habarlar gelýär, ýygy giderli, olaň tutup hatda şu namazyny oradasyny bozmak üçin agızlaryny tutup bokurdaklaryna arak goýýarlar, şonu ýutdurýarlar, zor bilen basyp. Ine şular ýaly wagşylyklar edilýär-de dinarlaryň garşysynda Türkmenistanyň. Şoň üçin biz şu gün egerde Türkmenistanyň demokratik güýçleri ýeňse, din meselesinde nähili erkinliklen boljaklygy barada ýürüýte manifest görnüşinde bir beýanat çykardyk. Şonu hökman dinleyen adamlar ine şonu häzir Murat Gurban goýdy. Ştaýdan şonu göçürüp alyp Erkin Türkmenistan TV radiosyna agda bolun, laýyk goýun, hemde şonu ýaýradyn ýyllaşlarynyň arasynda bir türkmen halkynyň hak hukugyny goramak üçin şol 2016-njy ýylda şol radiony açdyk, hemde şonu alyp barýas. Onu bir gedek rejim hatta yaptırdım. Bizim karşımızda gaty uly güýçler ulanyp, Ýewropadan, Amerikadan ýuristler tutup bizim karşımızda YouTube'dan allygyny şu YouTube'a arda ýazyp şeýtirip yaptırdy. Ýöne şonu da bir ýene ýygyny açdyk, hemde häzir ýene de işimizi dowam etdirýäs. Siz gaýrat edin de bizi şol Erkin Türkmenistan TV radiosynyň nemesini, çelgisini, linkini, adresini ýaýratmaga kömek edin. Ol TV radio sizin hak hukuklaryňyzy goraýar. Inni egerde aýtjak bolsa, Nurjan patýer bereli. Nurjan ýene de aýtjaklardyňyz bolsa, onu aýal gydlamada aýdym. Yani biraz gorky temany galdyrdyňyz. Men aýtdym, halk nämeden gorkýaňyz? Öýe gidip bileňiz ok. Ýollar ýapyk. Keselep yatırsınız, dermanlar alıp bileniz ok, ölülerinizi jaylap bileniz ok, normal ýagdaýlarda. Nämeden gorkýaňyz? Nämeden gorkmaly? Şonu aýdym. Indi ýetjek derejemize ýetdik. Olar otaýdy döwletiň baýlyklaryny hemi zatlaryny ip dünýäni gezip ýörler. Siz berde gulçulukda 7-24 saat işleýäňiz. Nämeden gorkýaňyz? Yine bu orada ayınla bol dua edeli o yaşamamız için, millet vatanımıza girmek için. Doğru. Şol Allah Teala aýdypdyr adamlar. Şu ýöne dilek edeniň bilen şu dilegiň bitmeýänligini, Allahdan dilek etmegiň gowy atdygyny, ýöne hereket etmeligini öz nimelerine, bennelerine aýdyp gidipdir. Gadimdan aýdypdyr. Şonu şey diýerler-de, senden hereket, menden bereket diýdirýärler Allah Teala. Şoň özünde uly many bar. Egerde sen öz bagtyň üçin bir elektron ses berişlige gatnaşyp, şo taýda sen şoň ýagyş tarapy üýtgemek üçin täsir edip bilmeýän bolsaň, şondan gorkýan bolsaň, onu kim sana kömek edip biler? Kim seni gollap biler? Şoň üçin adamlar gorkmaň, gynansaňam indi men Ştaýda bir gaty bir neme gustaly bir zada aýtmaly boljak da, iyili ajal alsa türkmeni gorkalýar. Türkmenler gorkudan ölýär. Gorkup ölüp gidýärler. Ana müňlerçe türkmeniň eýem jesedi daşary ýurtlarda galdy, dürli ýurtlarda. Hatda Türkmenistanyň şu ganim, zalim rejimi inni ölen türkmeniň, jan beren türkmeniň jesedinden hem gorkýar. Olar gorkýar ahyrim sizden.
Siz näme üçin gorkýaňyz owurlardan? Türkmenler bir nakıl var, owru sırtı gowşok diye. Olon sırtı gowşok. Olar giýje ünlü owurluk edýär. Olar prezidentligi atadan oğlu geçirip karam oyun oynaya. Karam hem haram oyun oynaya. Siz nämeden gorkýaňyz? Elinden hemme hakyky alynan, gazancı alynan, ýurdu elinden alynan adamlar inni häzir gaty bir populär bolmadyk nemeden filosoflaryň biriniň aýdan zady bar. Proletariatyň diye, ýani malumlaryň zynjyrdan başga eline ayağına urulan gandalın başka yitirmeye zady ýokdur diye. Şo diýişi siz näme wezipem ýiter diýip gorkýaňyzmy? Ya köşüm elimden alar diýip gorkýaňyzmy? Adamlar biz diňe görüşmeli. Türkmenistanyň rejim öz-özünden düzeljek rejim däl. Belki başga ýurtlarda öz-özünden düzeljek rejimlerim bolsa bolýandyr. Ýöne Türkmenistanyň rejim Türkmenistanyň şu toprağını tozdurmasa, yerinin aşağınaki ehli baýlyklary satıp soğurup soňuna çykmasa ütejek ya ýagşy tarapy ütejek ya bir nemetçek rejim däl. Halka rehim etjek rejim hem däl. Şoň üçin bu başyçylyk, başistik rejimi diňe bir tagtdan düşürmeli. Parahat ýol bilen 200-300 min adam köçe çykyp şonu parahat ýol bilen tagtdan bagdarmaly. Ine häzir şuun kun bolsa, şon saýlaw ýoly bilen şol rejim ütgetmek mümkinçiligi döredi. Şu mümkinçiligi elden vermek gaty heves bolar. Ýene-de bir aýtmaly zat bar. Olam şu ütgeşiklige gerek gelenine Türkmenistanyň ne bir başistik rejim diýär. Şo näme üçin diýär biz şonu? Başyçylyk rejim. Hamana bir adama baş bolmalyşyn bütün halkam şol. Kimem bolsa akmak adamam bolsa hatta Gurbanly berdim Muhammedow bolsa da hatta on oğlu Serdaram bolsa şoň agyna bakyp oturmalymyşyn. Ähli ulawna da şoň turatny gelmemelmişin. Telefonuna da şoň atasynyň inni kellesi işlemeýän atasynyň aýdym sazyny dinlemelmişin. Ýöne şu başizm diýilen başçylyk rejiminiň faşizmden hiç bir tapawdy ýok adamlar. Şoň ýekeci tapawdy bar, men size şonu aýdaýyn. Hemişe ýadyňyzda saklaň. Faşizm ährim öz agresiýasyny ýurdun daşyna gönükdirýän rejim. Başizmym daşyna güýji ýetenok, diňe öz halkynyň garşysyna ýurdun içine gönüktirilen faşistik rejimdir. Şu faşistik rejim Türkmen üçin ulu utanç. Biz şundan hökman diýinmeli, ödem bileşip, birek-birege ynanyp, bil baglap, bilelikde göreşip diýinmeli. Adam ýeke baradan başyny çarap bilmeýär. Biz birek-birege ynanmasak başga alajymyz ýokdur. Biz birek-birege ynanyp, birek-birege bil baglap, şeýdip şu yaramaz rejimden diýineliň. Şuň kunam bize şondan diýinmek üçin bir unikal mümkinçilik berilipdir. Olam diňe biziň süýen marmagymyzyň hereketine bitýär. Gelin şonu bitirjek bolup görelim. Onu näme? Şunun bilen biz bugünkü saýlawlaryň ikinji tapgyry günü geçirýän gepleşigimizi soňlaýar. Ýene-de efirde duşýançak. Hoş, sag bolun. Hoş, sag bolun. Sag bolun.